Assalamu alaykum mehriban vatandaşlar. Maňa ören köp enatalardan soralar gelip bolşya. Näme üçin Kamil Bilim Okuw Merkezine gatnaýan çağalar beýlek çağalardan has ukuyply, has başarnykly. Kamil Bilimde Anzan Mega Arifmetika diýip bir sapak bar. Şol sapaga da 6 ýaşdan 12 ýaşa çen çağalar gatnaýarlar. Bu ýerde çağalar kalkulyatorsyz, çözsüz, hiç il kompýutersiz sanlary, ödüm ulu sanlary, goşmak, aýyrmak, bölmek, köpeltmek ýaly amallary ýatdan ýerine ýetirip bilýärler. Men köpüň adamsy bolamsoň, gatkenlerde da haýrana malym ok ýöne men üçin meselem ulu sanlary köpeltmek, goşmak, aýyrmak üçin, umumyň matematik amallary ýerine ýetirmek üçin hökman kompýuter ýa-da kalkulyator gerek bolýar, telefonna ýa-da kompýuterde hadaplap çykarmaly bolýar. Men o çağalamam şu okuw merkezine gatnaýarlar, öýde de şol amallary ýerine ýetirýärler. Şol Anzan Mega Arifmetika kursunyň düýp esaslary nämede, şo hakynda giňişe maglumatlary size ýetirmek üçin şu okuw merkeziniň mugallimleri bilen söhbetde şurmak makul bilen. Mehriban vatandaşlar, Kamil Bilim Okuw Merkeziniň mugallimy, döwlet mugallimy bilen söhbetde şurmak makul bilen. Döwlet mugallim çağalaryň şu Anzan Mega Arifmetikada ýatda beklemekleri, kıyın matematik amallary ýatda hataplamaklarynyň düýp esasy nämede? Biziň çağalarymyz hakykatdan hem kalkulyatordan çal hataplap bilýärler. Olar diňe bir görnüşi daşyna görnýändaty. Eger ol hataplap duran wagtlaryna olaryň beýinlerine belli neyronlaryň oýarmagy bolup geçýär. Yani neyron, yani aňlary kämilleşýär. Şu çağalar kämil, yani aňly, kämil, näme ukuyply çağalar bolup geçýärler-de. Umuman şeýle. Hawa. Şoň üçin hawa. Bir okuw merkezinde adaty diller bilen birlikde beýleki dersler bolýar, çuňur goýulýan kurslar bar. Hawa. Hökman, ben bizim kursumuzda, yani İngiliz dili kursları, Rus dili kursları, matematika kursları, oňdaşyndan Fransuz dili, kimya, biyologiya tapaklarym çuňlaşdyryp öwrenilýär. Matematika da bar. Ala öyle çağalaryň Anzan Mega Arifmetika gatnamaklary beýleki bilimlere de höweslerini artdyrýarmy, näme? Hökman, yani şöyle söhbetde şolamızda, şola çağalardan hem, yani beýleklerden, enatalardan gelýän sorawlar bar. Bu Anzan Mega Arifmetikanyň köp enatalar şolda hakykatdan bir matematika bilimi däl bu. Yani şeýle diýsem, bu beýin türgenleşi diýen ýalara bilim, beýin türgenleşi bilim. Anzan Mega Arifmetikany okumak esasy beýleki tapaklara da şeýle täsiri, yani fundament esas bolup durýar. Yani şu tädir gör, yani tomoşa dert, yani çağalarda ýa-da tidem göröndiňiz, ýyzyna gelýän 30, 40, 50 sanak sanyny 0,5 sekundda. Her bir sekundda 2 sanak san geçýän sanlaram näme goşup bilýärler çağalar. Yani bular näme ünsü jemlemäni öwrenýärler bular. Ünslerini jemlemäni öwrenýärler. Esas öwrenmäniň hem iň esas prosesleriniň biri näme? Ünsü jemläp bilmek. Yani haýsy hem bir zada, yani dil bolsun, başka zat bolsun, başka predmetlere, tapaklara, yani okulonda çalışılanlar nämeje üns jemläni başarýan adamlar şu predmetleri üstünlükli amal aşyrýar, üstünlük geçip bilýärler diýip aýdýar. Demek onda Anzan Mega Arifmetika gatnaşan okuwçylar ukuyup başarnyklaryny ösdürýärler. Hemem beýleki sapaklara da has bir höwes görýär, hem olarda başarnyk görýär, hem bir özlerini anam görýär. Hawa. Iň uly zat, mesela biz görýän okuwçylarymyz, yani dinleýijilerimiz şolar ýalakyrda görýär. Gelýän çağalar, yani belli bir 3 aýdan soň ýa 5 aýdan soň ýylleriň edip bilmeýän zatlaryny özleri edip bilen üçin şolarda aýratyn özlerini anam dörýärler. Bu şolar men bu zady başgalaryndan tapawutlyk edip bilýän bolsa men başga zatlara ederniň ýalak duýgu dörýär. Bu şonun hakykatdan hem başga predmetlerine biz ýydarlaýar dinleýijilerimiz, okuwçylarymyz. Diňe bir gelen Mega Anzan Arifmetika gelen okuwçylar matematika tapaklaryna üstünlükli, başarnykly bolman, eýsem olar İngiliz dili beýlek tapaklaryna da bäşik bakalar, yani ýokary bakalar bilen okuýarlar. Enatalardan gelýände men şonu görýärdim. Dime onda Anzan Mega Arifmetika çağalaryň ýat geçlerini, okuyup başarnygyny hemem özlerini anam artdyrýar. Hawa, hökman. Indi başga da bellemel barda, indi ýat geçlik diýilenler asyl öwrenmäniň özüni ýat geçlik diýilenler. Şeýle bir aýdyp bilýär onu.
eğer öğrenýän zatlarymyza ilki bilen biz beýnimizde näme ýerleşdirmeli, şonu almaly, ýadymyza atalmaly we iň möhüm adam şol gerek bolan wagty şonu çağıryp almaly. Şol maglumatlar gelip çağıryp almaly zatlar bolýar. Indi şunu biziň okuwçylarymyz şol usullary öwrenýärler. We ýokary dünýädäki şu makal näki ularyndan soň 20 ýyllar çykan, 20 ýyllar üstüne ilmi tejribeler bilen suud edilen yani usullarym üstünne şoňa nädip ýat tutmaly, nädip ýadyma almaly. Şol usullary aýratynlykda 2 ýylyň dowamyny öwrenýärler we şol eýam 2 ýylyň soňunda ýa-da belleşime diýerler 100 sanak mesela biziň berýän dadymyz 100 sanak saniýada sözü yani ýat tutup ýatlaryny alyp size gerektiğini sorasaňyz 5-nji, 6-njy ýa-da 58-nji haýtaty diýýäňde şoňa jogap beripdirecek netije gelýärdir. Yani şoňa gelýärler. Bu başgaça aýdamyzda ýankyýalak bir 45 minutluk bir sapak gödömüde getirsek we çağarar hakykatdan biziň çağaryny öz isläp şonu tapagy dinlän wagtlary 45 minutlar ýadyna alýarlar we ýatdan çykmajak şekilde ýadyna alýarlar. Demek size gatnayan okuwçylar birden 100'e çenli tertipde islenlik söz bolsun, san bolsun ýat tutup bilýärler. Şeýle ýatda bekläp bilýärler. Ödem islenlik tertipde sorasaňam ýatda da bilýärler. Onu sözümiz gurur bolmaly ýary tomaşaçylara şu misallaryň birini okuwçylaryň üstünden görkezäli. Ya mehman vatandaşlar Kamil Bilim Oku Merkezi'nin Anzan Mega Arifmetika kursuna gatnayan çağalar ýat keşi bilen tapaplanýar. Ýürüýte şoňa göz ýetirmek üçin hem çağalaryň birini şu video roliga çağırdyk. Adyň näme bolum? Ibrahim. Ana Ibrahim 30 sany sözü näme kelläme gelse 30 sany sözü men aýdýan ýerinden şonu hiç ýyl ýalňyşsyz qaytalap berjekdigini tekrarlaýar. Şeýlemi Ibrahim? Bolýar. Onu men özüme ýalňyşma diýäli özüme belli bal galaýyn. Aňma näme söz gelse jem 30 sany sözü aýdaýyn. Ibrahim şonu ýyl derlerde qaytalap berer diýerler. Häzir özüme göz ýetirer. Bir qalam, 2 kitap, 3 mektep, 4 sport, 5 avadan, 6 vatan, 7 ene, 8 muğollum, 9 çağı, 10 bahtiyar, 11 görüş, 12 ulog, 13 kamera, 14 depter, 15 eşik, 16 devlet, 17 düye, 18 asman, 19 ot, 20 şahir, 21 siyah, 22 per, per per yelek, kuşun peri, kuşun tüy, per 22 23 tavuk, 24 şagal, 25 yılan, 26 bars, 27 adam, 28 meydan, 29 kamil, 30 halk. Ana, cem 30 tane. Ne
Ibrahim şu men kelleme gelir sözlerini yazdım. 30 tane şu sözleri iyiliklerlikte qaytarap verecek diye. Doğru mu? Söyleme. Hani? 1 kalem, 2 kitap, 3 mektep, 4 sport, 5 avadan, 6 vatan, 7 ene, 8 muallim, 9 çağı, 10 baltiyar, 11 görüş, 12 maşin, 13 kamera, 14 defter, 15 eşik, 16 devlet. Ibrahim senin arasında mektepten boş vaktin neymiş işleyen? Fi anina dersine okyan. Söyleme. Saat çalıvlayan mı? Hava. Tuğla mı? Neyme tağlar çalıvlayan? Esasen ors halkaydımdan çalyan. Tuğla mı? Ananı devam et. Neçe darttım? 16 devlet dedim. 16 devlet, 17 düğü, 18 asman, 19 ot, 20 şahir, 21 siyah, 22 tüy, 23 tavuk, 24 şağıl, 25 yılan, 26 bars, 27 adamlar, 28 meydan, 29 kamil, 30 halk. Berekella Ibrahim, berekella. Şu wagt hormatly vatandaşlar özüm hayran galyan. Sebebi özüňi bilýän taňa günlük durmuşda şuňky bolup geçen wakalar zordan ýadyma düşýärdi. Ibrahim ne edip ýatda taklaýarlar? Metem 12-nji näme diýdim ben? 12-nji maşin. Ulog diýdim mana tuwalama görýärmi? 16-njy näme diýdim? Döwlet diýdim. 20-nji näme diýdim? Şahir. Görýärmi? Şu 30 sany sözüň içinde haýty belgidäki sözi soratyny gün aýdyp dur. Ödüm jemi mugallimlaryň aýdyşlaryna görä birden 100 çenli şuňaly sözleri ýatda taklap bilýän ekenler. Şeýlemi Ibrahim? Awa. Tuğrumda okundy üstünlük jana ta bordun. Tamam. Ýöleşmem okuwçylaryň kuýup başarlyklaryna bizim tomaşaçylarym şaýat bolurlar. Hakykatdan hem okuýup başarlyklary, ýat geçdigi şeýle ötüp dursaňlaryň, indi şu amallary diňe şu okuwçylary ýerine ýetirip bilermi? Ya başga çağlarda şans barmy? Yok, yok Mergen ağa, biz okutjan dinleyijilerimizde, okuwçylarymyzda şunu gördük. 80-90 götürüm çağalar şu işler edip bilýärler. Yani 10 götürüm her ýerde de ýankyalak çykka, özütlen ok ýankyalak, ya bizim beren belli bir demelemede ýumuşyny ýerine ýetiren ok şol ýalarak birdat gördük. Ýöne umuman alanda 90 götürüm çağalar, yani hemme şol diýen atlanmady. Yani edip bilýärler. Yani bunu yani öz çağalaňyzda da yani tidin çağalaňyzda ýa-da başga kim hem oturan çağalaryň hemmetini hem etjekdigine bir näme guwa geçýär. Hatta şöyle bir daha da aýtýar. Nebede şöyle bir daha da aýtýar. 6 aýdan soň enatalara gelen wagty enatalaryň eline kalkulýator berýär, ýankyalak çağalaram öz ýatdan ýankyalak barmaklary bilen işleýärler we biziň esasy nämemiz maksadymyz çağalar 6 aýda enatalaryny kalkulýatorda geçmeli diýen bir maksadymyz bar. Ve sonu görýär. Yani 90 näş götürüm yani nemede okuwçylarymyzda sonu gözümüz bilen özümüz görýär. Enatalar hem şoňa şaýat bolýarlar. Ne şol anzam mega arifmetika kursyna gatnamak üçin belli bir ýaş tapawut barmy? Hökman Mergen ağa, o bellidiňiz, neme 6-12 ýaş arasy nemeler, şolar çağalar gatnaşyp barýar. Ulular beýnan tagam, yani wagty geçen bolýar. Ýa-da ululary wagty geçen bolýar. Çünkü näme üçin 6-12 ýaş arasyndaky çağalarda beýin maýşgaklygy diýen zat bada yani bu diýmek şöyle bir zat aç yani bir nemetdek de aýdyp geçsek beýin maýşgaklygy diýen zat beýinimiziň belli merkezleriniň edýän wezipetini 12 ýaşa çenli çağalarymyzda başga merkezler üstlenip bilýär. Başga merkezler ýerine ýetirip bilýär. Ýöne biz mesela biziň ýaşymyzda ýa-da uly adamlarda şo mesele eýýäm nämeden öňe ýapylan bolýar. Şoň üçin nämeden o ýaşa çağalara iň bolmanda biziň öwretýän usulumyzyň peýdasy ýok. Yani edil uly ýaşa çağalara, yani oňam
alımda başka usullar var. Böyle edilişi markı diňe öwreden usullarymyzda diňe soýasy çağalara niyetlenir. Ona demek yaş beyne şoň ýaly okup başlanykları ýat geçdigi, şoň ýaly sizin içine beynin maşklaryny turgunlaşdyrmak üçin şol ýaşlar uygun bolup durýar, dogrymy? Evet, yaş wagty gelir. Onu näme bidem mehriban enatalarymyza maslahat berýär, kämil bilim oku merkezi elmdamaty üçin açyk. Öz çağlarymyzy beýleki dersler boýunça da okudyp bilersiňiz aýratyndan hem bir de gödýetirdi hakykatdan hem anzan mega arifmetika ýat geçşigi okup başlanmagy ösdürmek boýunça ören bir peýdaly derslerin biri eken hormatly enatalar çağlaryny bilen size garaşýar. Onu näme hormatly watandaşlar bizim enatalara maslahat berýär. Ähli watandaşlarymyz üçin kämil bilim oku merkeziniň gapylary hemişe açyk. Böleşmem size de işinizi üstünlük ardy edýär. Bagtyar netlerimde şunun ýaly döwri bap bilimleri, dersleri okutmakda üstünlük emragyny bolsun. Sag bolun merhamet. Şu ýerde tomaşaçylara ýatdadyň kämil bilim oku merkezine okuwlar başlady, ýalyşyk başlandy. Ödem ingliz dili, rus dili, nemes dili, fransuz dili, programmerleme dilleri, fizika, kimya, biologiya, matematika, şeýlekem ýani üstünde giňişden durup geçen mental arifmetika, ýani anzan mega arifmetika boýunça da dersler ýürüte üçin açykdyr. Telefon belgilerim 36 82 95 36 82 96. Näbi kämil bilim oku merkeziniň ýerleşýän ýeri Aşgabatyň Gülmaktar böleginde, Aşgabat şäheriniň Günnögür böleginde ýaşaýan raýatlarymyza ýakyn bolar ýaly bir kärdeş merkezem bar, ýani Zehin ýoly oku merkezi, ol 10-njy kiçi etrapçyda ýerleşýär. Edil şu ýerdäki dersler, kurslar şol ýerde de bar. Olaryň telefon belgileri 27 99 44. Janyňyzda bolsun, öýüňiz awadan.